Bağırışın netsanın braydı maydalin. Bağırışın bağvan bir jöküydü 205 tılla bergisi vardı. Jöküyd bir gün geldi, ey bağım, ol alanca pulun verecek mi ya? Ertir verecek bir gün son gün bir getirmelay deyip men dancak görecek may bağım dedi. Inni men savur kasam dolly. Men sana 3 saat şert koyacak. Birinci şertim dinime girersin. İkinci şertim kelläň alaryn. Üçüncü şertim boy oturan gıydyň alaryn deyip ağır derde hala sallydy berdi. Baby oňa bururny, muňa bururny ahir bolmajagyny bilip Medine Mekke Muhammed Peygamberimize öz arzyny aýtmany gitdi. Ýa namazy duran wagtlary barypdyr. Namaz bitýän çağa garaşdy, öz arzyny beýik şahsiýete ýetirdi. Kim bitirýär bawaň işini ise hiç kimden ses çykmady. Beýleräge myýgyrdy, kelle galmady. Üçülenci gezek gıyıranna. Beýik Peygamber zanyň sözüni howa gidirmäli. Bir bitirýär bawaň işini Hezret Alasmana ötürli. Şol wagt gıybat başlady. Be şunça pul şoňa gidin gitdi beräjekmi kädip. Aňyrakda oturan biri aýtdy, be dinim ilim diýip attan ata böküp pul waryny uran ekene hangar dedi. Babam bu zatlar bilen işin bolmasyn. Medine Mekke Peygamber zanyň hoşlaşyp, iki oglum Imam Hasan, Imam Hüseyin bilen hoşlaşyp, arkama hoppa bolýamda bol, gözüňi yum diýemde yum, aç diýemde açgyny bir tawşyrdy. Babam hoppa bollummy bollum, gözüňi mäkem yumdummy yumdum, aç gözüň diýende 6 aýlyk ýoly beýik Allah'ın kudretiyle geçti otur verdi. Baba gözüň açdy, kilen algydaryny meňde jöküýtler görgül dagdy bolar. Ey babam, egnime 40 kat güppüyünü giydir, elimi ayaklamı zıncırlar bilen bağlı, adımı sorasalar kaşamşam di, bakamı sorasalar mungulun makassigini bir tavşırdı. Kulvadarını çetrekte oturttu. Ahir bir geçip barayan bir soradı, ey babam sen ulun makas näçe? Mungulun makas dedi. Onun ona yetti haber, mundan muna yetti. Ahir yurdun padşahına yetti. İkisine getirin deyip buyruk verdi. Ali bile baba şa köşkünü füýşde füýş bolup kä ali öňde kä baba izdi. Padşah bile yüzbeýiz bollar. Ey babam, sen görülüp estilmedik nırk kessin. Näme iş bitirýär bu gulun diýenne. Biziň gulumyzyň ýanyna müşkil iş ýokdur padşaham diýdi. Onda men 3 saat şertim var. Birinçi şertim baglap bilmeýän derýamyz var. Baglarmy şulun perewod etdi diýýänler. İkinci şertim günne 16 ýaşly saýlama gyzymyzy ýugudyp ýatan bir leken ajdarha we şonu öldürermi şulun diýdi. Ey padşaham, üçüncü şertiň emir aýt diýdi. Medine Mekke'de Hezret Ali bir adam döräpdir. Ol ähli kapyrlar musulman etjekmiş, din çalşakmış, şonu bir men garşymda oturdurmy şulun diýse padşahyň ýüzi boz ýal bolup paralyp agyr gidip barýar. Hezret Ali gözleri bilen işaret etdi. Urbabam sewda näme dymtyran molluňa diýen, ey padşaham, şo şertden ýöne 100 urna bitirip berse bolýam diýdi. Sözüň söz babam söz, söz, men onu mungulun bakasyp sanap berdiler. Babany 3 gece gündüz mehman allar. 4-nji güni hoşlaşmaly pursat gelip ýetenini, ey babam, barsaň Medine Mekke salam diýgin, Muhammed Peýgambere salam diýgin. Iki oglum Imam Hasan, Imam Hüseyin öňden algap çykyp dädem gelmedimi diýenne olara da salam diýgin, gamgyn hala hoşlaşdy. Baba Rowşan baba ýol boýy Hezret Ali beýik Allahdan kuwat dilep, güýç dilep, ilki bile jöküýde bergisini berip, son bolsa Muhammed Peygamberimiziň gapysyny açdy. Assalamu alaykum Muhammed Peygamber diýende, wa alaykum assalam babam. Gideňiz kol gidipdiňiz, bugün ýeke gelipsiň, alaýyn näetdiň diýende alaýyny berwetleň ýurduna. Jöküýtleň ýurduna mungulun bakasyna satyk gelemenni, zar aglap 5 kelemen sezler boldy. Yer gadyja. Muhammed'im sana yardım söyleyin. Ey şahi alem sana yardım söyleyin. Hıyalım yat
ayaklarıma düşüp gelemen. Ey canımı canına kurban edeyim, vah gele deyin ahiret yolunu tutup gelip beni yar gelemem. Yollar eylediniz Allah'ın şiirini, yollar eylediniz şiir Hudanı, bir kadamda pele vurdu divanı. Kul eyledi koşu kımmet bakanı dost bakanı, ahiret yolunu tutup gelir beni yar gelemem. Diğer bakar. Bakası mungulun bakası bolli, ey bakası mungulun bakası bolli, şehir halkım onu görmedi. Allah'ın kudretinden fevdası bolli gel bolla, aleyna müntalla fatwa gelir mene yar gelemem. Ruşen diğer yoktur könlün armanı, ey bağır ruşen yoktur könlün armanı, gel armanı. Şükür Allah'ım verdi bana dermanı. İnni bana yetti hakkın fermanı dost fermanı, aleyna berberde tatva gelir beni yar gelemem. Aleyna berberde tatva yar gelemem. Allah'ın kudretinden fevdası bolli gel bolla, aleyna müntalla fatwa gelir beni yar gelemem. Aleyna berberde fatwa gelir beni yar gelemem.